Qadarly vatandaşlarymyz, biziň size berjek ingliz dilinäki nusgamyzyň türkmen diline terjemesi şeýleräk bolar. Hormatly adam hukuklary guramasy. Men Atabay Berdiýew, Türkmenistanyň raýaty bolup, özümiň Türkmenistan watanyna etjek saparymyň sagaman geçmegi üçin siziň ünsüňizi çekýärin. Pasportymyň we gidiş geliş biletlerimin göçürmesi şu hata çatyljakdyr. Size bu barada habar bermem sebebi yurdun harby guramalary COVID-19 izolasiýa bahanasy bilen gelin türkmen raýatlaryny tutsag lagerlerine yerleşdirýärler. Bu tutsagyň esas sebebi agyr jazalar ulanyp adamlar siyasi tarapdan gorkulmakdan gelip durýar. O yerden boşanmak bolsa bolarynyn bolmady ýakyn. Biz size ýagny gurama hökmüni ýüz tutmak bilen asagy çäre görmäge we hiç şeýle kanuny esas bolmadyk tutsaglaryň öňüni almaga kömek bermeni sorap öz ýoldaşym bolan Merdan Taparova meniň adymdan siz bilen habarlaşmaga öz radiolygymy berýärin. Hormatlamak bilen Atabay Berdiýew, goluňyz, günüňiz, aýyňyz we ýylyňyz ýazylmalydyr.